Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýylyň 6 aýynyň netijelerine bagyşlanan Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ötüş taýdanlaryndan dowly hasabatlary diňläp kadr çalşygyny geçirdi. Sol tanda wüzipe basgançyklarynda ýokary galdyrylýan ogluny täze wüzipelere belledi. Berdimuhammedow 9 iýulda Nowatdaky gurmaçylyk özgörçliklerini geçirip, ýurtdaky ihtimali çökünliginiň arasynda ogly Serdar Berdimuhammedowa ykdysady bank we halkara mali guramalar toplumyna gözegçilik etmegi tapşyrdy. Şeýle-de prezidentiň karary bilen vice-premier Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy wezipesinden boşadyldy. Hem-de Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň düzüminden çykaryldy. Kiçi Berdimuhammedow bu wezipelere mundan 5 aý ozal bellenipdi. Türkmenistanyň ýokary gözegçilik idarasynyň ýol başçysynyň ornuna onuň ozalky ornbasary Döwlet Täsliýew bellenildi. Galy berse-de prezident ogluny gyzyanyň ykdysady geňeşine Türkmenistandan wekil höküminde şeýle-de Balkan vilayaty boýunça jogapkar edip belledi. Maslakda Berdimuhammedowyň prezidentligi döwründe syýasy wezipede iň köp saklanan ýol başçylaryň biri hasaplanýan Şah Muhammed Durduliýew hem başga işe geçmegi sebäpli Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary wezipesinden boşadyldy we Aşgabat City şäheriniň guruluş karhanalarynyň direksiýasyna işe iberildi. Mundan başga şu aýyň başynda İçeri işleri ministri wezipesinden boşadylan Mehmethan Çakyýew şol güniň özünde döredilen Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky ministrligiň hukuklaryndaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň başlygy wezipesine bellenildi. Aşgabatyň häkimi Ýasagan Gylyjew hem başga işe geçmegi sebäpli diýen kesitleme bilen eýeleýän wezipesinden boşadyldy. Gylyjewyň täze wezipesi aýdyňlaşdyrylmady. Onuň ornuna guruluşyk we binagarlyk ministri Rahim Gandimow bellenildi. Başga işe geçmegi sebäpli diýen kesitleme bilen wezipesinden boşadylan resmiýetlerin ýene biri Merkezi Bankyň başlygy Merdan Anna Durdiýew boldy. Onuň ornuna Gadergeldi Müşşikow bellenip, ol vice-premier wezipesinden boşadyldy. Belletek anyk düşündürüş berilmezden wezipelerinden boşadylan ozalky ýokary derejeli resmiýetler Berdimuhammedowyň gidiber sözünden soň maslahatyň dowam edip duran prosesde mejlisiň zalyndan çykyp gaýtdylar. Eýler wezipesinden hem boşaltmak barada karar geldi. Näse gidiber. Prezident Çarmyrat Purçekowy energetika ministri wezipesinden boşadyp, ony vice-premier wezipesine belledi. Şeýle-de Berdimuhammedow wezipe borçlaryny talabalaryk ýerine ýetirmän, ýyşdy goýuran kemçilikleri üçin diýen kesitleme bilen Merkezi Bankyň başlygynyň ornbasary Murat Durdy Orazdurdyýewa käýinç Türkmen Demir ýollary agentliginiň başlygy Azat Atamuradowa bir käýinç yglan etdi. Mundan başga da wezipe borçlaryny talabalaryk ýerine ýetirmän, daşary ýurt pulunda terişdeleriň gelip gowuşmagyny gözegçiligi gowşadandygy üçin Maliýe we Ykdysadyýet ministri Muhammed Geldi Serdarowa, Türkmenistanyň döwlet ministri Türkmen Gaz döwlet konserniniň başlygy Batyr Amanowa, Türkmenistanyň döwlet ähtiýaçlandyryş guramasynyň baş direktori Guwanç Nurmuhammedowa we Türkmen Howa ýollary agentliginiň başlygy Döwran Saburowa duýduruş yglan edildi. Türkmen hökümetiniň tanqidçileri ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary, iş orunlarynyň ýetýetmezçiligine garamazdan prezidentiň karar bermeginde ykdysady manysy gümürtük taslamalary milliardarça dollaryň harçlanýandygyny, tiz-tizden çalşyrylýan resmiýetlerin ýagdaýyň gowulugy özgermegine täsiriniň ýokdugyny aýdarlar.